Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoshaçylary. Atavatan TV'de faylanan habarlar. Habarmazın 2023 yılın 20 noyabrına qısanına. Türkmenistan bilen İran $900 milyon şertnama bağlanışdı. Türkmenistan Qırğızistannaki halkara kino festivalı gatnaşýar. 2023 yılın Älim gözeli. Fransiya täzeden tarih ýazdy. 14 noluk ýeňiş. Mehriban tomoshaçylarymyz, geliňinde bolsa habarlarymyza giňişleýin geçelim. Türkmenistan bilen İran $900 milyon şertnama bağlanışdy. Ozal habar berişimiz ýaly Aşgabatda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-İran hökümdary toparlaryň 17-nji mejlisi geçirildi. Meclis toparın başlıkları Türkmenistan'ın Daşary işler ministri Raşid Meredow ve İran İslam Respublikasynyň Yol ve şäher guruluşyk ministri Mihrdad Bazarpaşyň yol başçylygynda geçirildi. İran'ın İRNA habar gullugynyň habar bermegine görä 17-18 noýabryna geçirilen Türkmen-İran hökümdary toparynyň 17-nji mejlisiniň çäklerine bir neçe ılalaşyklara gol çekildi. Toparın başlıkları Türkmenistan'ın Daşary işler ministri Raşid Meredow ve İran İslam Respublikasynyň Yol ve şäher guruluşyk ministri Mihrdad Bazarpaşyň arasynda Türkmen-İran hökümdary toparynyň 17-nji mejlisiniň tesirnamasyna gol çekildi. Şeýle hem Türkmenistan bilen İranyň arasynda $550 milyon möçberini avtomobil ýoly ve $340 milyon möçberini elektrik geçirjisiniň guruluşy we enjamlaryň üçin edilmegi bagatdaky taslamalary gol çekilenligi ma'lum edildi. Bu ýerde gurrun Mari, Maşat elektrik geçirjisiniň Türkmen böleginiň guruluşynyň meýleşdirilmegini ýola goýmak hakynda çarçuwaly ulalaşyk hemde Gumda etrek İran serhedi avtomobil ýoluny gurmak barada hyzmatdaşlyk hakynda ähdnama barada gurrun edýär. Bundan başga da ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-İran hökümdary toparynyň 18-nji mejlisi geljek ýylyň noýabr aýyna İranda geçirilmegi bagatda ulalaşyldy. İranyň Tehran Times neşriniň habar bermegine görä, İran İslam Respublikasynyň Ýol we şäher guruluşyk ministri Mihrdad Bazarpaşyň Türkmenistanyň İranyň strategik hyzmatdaşlygy bolup durýanlygyny bellep, ýakyn geljekde iki taraplaryň fewda möçberiniň $1 milyard ýetjekdigini, häzirki wagtda bu görkezijiniň $500 milyon möçberde digini bellenligini ma'lum edýär. Türkmenistan Qırğızistanyň halkara kino festivaly gatnaşýar. Şu günler Qırğız Respublikasynyň paýtagty Bişkek şäherinde halkara kino festival geçirilýär. Oňa Türkmenistanyň wekilleri hem mihman hökmünde gatnaşýar. Qırğız Respublikasynyň dünýä meşhur ýazgıçysy Çingiz Aytmatowyň doglan günüň 90-nji ýylynda gawatlanyp gurulýan halkara kino festival 20 noýabra çenli dowam eder. Bu festivalyň hormatly mihmanlarynyň biri hem Turkan Soraýdyr. Türkiýanyň meşhur aktrisasy Turkan Soraý Çingiz Aytmatowyň Selvi boýlym ay ýazly matly eser esasynda Türkiýede surata düşürilen filmiň baş gahrymanynyň biridir. Bu festivalda Turkan Soraýa halifa hökmünde ýürüýte bayrak hem gowşuruldy. Şeýle hem kino festivalyň maksatnamasynyň çäklerini Aytmatow we Kino atly forum hem gurular. Festivalda durly derejelik duşuklary, aktyorçylyk bagatda ufatlyk sapaklary geçiriler. Bu halkara festivaly Gyzyl Kürte we Daragat ýaly filmiň kino rejissöri Saha Salih Bayramow hem mihman hökmünde gatnaşýar. Festivalda halkara we Qırğız kinolarynyň bäsleşigi guralar. Halkara bäsleşige 10 san uly gowrumly, milli bäsleşige bolsa 8 san uly gowrumly çeper filmler gatnaşdylar. Şeýle hem film festivalynyň çäklerine türk kinolarynyň hepdeligi geçiriler. 2023 ýylyň Älim gözeli her ýyla geçirilýän we üstümizdäki ýyla 72-nji halkara Älim gözeli bäsleşiginiň jemleýiji tapgyry geçirildi. Bu bäsleşikde 23 ýaşly Nikaragua döwletiň wekili Seynis Alondra Palacios Corneja ýeňiji boldy. Salvadorda geçirilen bu bäsleşik YouTube kanalyna gön ýaýlymda alınıp berildi. Bäsleşikde ikinji orny Taýlandyň wekili 27 ýaşly Antonio Porcelit eýeledi. Dünýäniň durly ýurtlaryndan bäsleşige gatnaşyjylary, olaryň guramaçylaryny we mihmanlary garşylamak biziň üçin ulawraýdyr. Älim gözeli bäsleşigi bize ýokary derejedäki çäkleri guramak mümkinçiligini görkezdi. Şonuň üçin Salvadoryň saýlanyp alynanlygy üçin minnetdarlyk bildirýän diýip bäsleşigi kabul edýän ýurdun prezidenti Nayib Bukele bellek geçti. Guramaçylaryň habar bermegine görä Älim gözeli bäsleşigi 2024-nji ýylda Meksikada geçiriler. Älim gözeli bäsleşigi her ýyl geçirilýän halkara gözellik bäsleşigidir we dünýäniň gözellik bäsleşikleriniň iň awraýlysydyr. Bu bäsleşige üstümizdäki ýylda 80-den gowrak ýurtdan gyzlar gatnaşdy.
Fransiýanyň ýygynyfy öwüniň taryhyndaky iň uly ýeňişi gabarny. Fransiýanyň ýygynyfy öwüniň taryhyndaky iň uly ýeňişini gabarny. 2024-nji ýylda geçiriljek Ýewropa çempionatynyň saýlama duşuklarynyň çägini Fransiýanyň ýygynyfy Gibraltaryň ýygynyfy bilen duşdy. Fransiýa bu duşukda 14-0 hasabyny utup öw taryhyndaky iň uly ýeňiş hemde Ýewropa çempionatlarynyň saýlama duşuklarynyň çägindäki iň uly hasaply ýeňiş gazanyp rekordy goýdy. Mundan öňe Fransiýa bir duşukda 10-dan köp gol geçirip görmänli. Fransiýanyň ýygynyfy 1995-nji ýylda Azerbaýjany 10-0 hasany utupdy. 14-0 hasaby Ýewropa çempionatynyň saýlama duşuklarynyň iň uly hasaply ýeňişidir. Şeýle hem duşuň birinji ýarymynda 7 jogaksyz gol geçirmek hem fransuzlaryň rekordy boldy. Mundan öňe birinji ýarymda iň köp 5 gol geçirilipdir. Ol hem 1957-nji ýylda Islandiýanyň derbesinden geçirilipdir. Fransiýanyň gabanan ýeňişli duşugynda toparyň ýyldy Kylian Mbappé 3 gol geçirdi. Şeýle hem duşukda Olivier Giroud, Kingsley Coman 2 gollan geçiren bolsa, ýene-de 7 futbolçy gol geçirmegi başardy. Hormatly tamaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda size ýetirmegi bilen habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.